Türkmenistan daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň Özbegistanyň üstü bilen ýurda aşmagyna ruhsat bermeýär. 1 aprelde Azatlyk radiosynyň habarçysy 127 Türkmenistanlynyň Özbegistan bilen aradaky Farab serhet geçilgesinden Türkmenistana aşanlygyny habar berdi. Ol ýene-de müňlerce Türkmenistanlynyň serhedin Özbek tarapynda garaşýanlygyny, türkmen häkimetleriniň bolsa olar barada aňtaw maglumatlaryny seljerýänligini habar berdi. Azatlygyň Özbegistan'a akçeşmeler inni türkmen häkimetleriniň öz raýatlarynyň Özbegistanyň üstü bilen ýurda aşmagyna ruhsat bermeýänligini habar berýärler. Azatlygyň habarçysy apreliň başyna beren maglumatyna serhedin Özbek tarapynda garaşýan müňlerce Türkmenistanlynyň ençemesiniň Türkiýeden we Russiýadan Özbegistana baran raýatlardygyny hem-de olaryň Özbek türkmen gury ýer serhediniň üstü bilen Türkmenistana aşmagy synanýanlygyny habar berdi. Munyň ýa-da Azatlygyň çeşmelerine görä türkmen häkimetleri raýatlaryň bu tagyllalarynyň öňüne geçýärler. Son günlerde Türkmen raýatlary Özbegistan Respublikasynyň çäginden Türkmenistana geçmäge synanýarlar. Ýöne Türkmenistan olary öz çägine goý bermeýär. Dubaydan we Istanbuldan Daşkent howa menziline gonyp soňra Alat gümrükhanasynyň üstü bilen Türkmenistana geçmekçi bolan 4-5 raýat öz ýurduna goý berilmedi. Olaryň ýygyna gelen ýurtlaryna gaýdyp gidenlikleri ma'lum boldy diýip Azatlygyň çeşmesi 11 aprelde habar berdi. Bu hadisanyň diňe 4-5 adamy mahsus ýagdaýdygy ýa-da däldigi barada türkmen häkimetleri düşündürüş bermeýärler. Ýöne 10 gün mundan odal Azatlygyň habarçysyna görä häkimetler daşary ýurtlarda galan 127 raýaty Farab Guryer serhediniň üstü bilen Türkmenistana kabul etdiler. Habarçy Özbek serhedine garaşýan raýatlaryň ençemesiniň Türkiýeden we Russiýadan Özbegistana baran Türkmenistanlydygyny habar berdi. 2,5 ýyl töwereg mundan odal dünýäde COVID-19 keseli ýüze çykaly we öz çägine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almanyny öňe sürýän türkmen hökümeti pandemiýanyň ilkinji günlerinden başlap raýatlaryň halkara hereketini çäklendirdi. Galy berse-de öz çägine bir karantin çäklendirmelerini girdi. Häkimetler COVID-19 bilen baglylykda Türkmenistana girmegiň tertip düzgünini berkitdi. Bu aralykda pandemiýanyň fonuna Türkmenistanyň ençeme raýatlary halkara hereket çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galdy. Türkmen hökümeti pandemiýanyň başlaryndan bäri daşary ýurtlarda galan türkmenistanlary ýurda getirmek üçin ýöreýte uçar gatnawlaryny guraýanlygyny aýtsa-da ýurdun daşyna türkmenistanlaryň ençemesi özleriniň ýurda dolanyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Charter gatnawlar Türkmenistan howa ýolları kompaniýa tarapyndan guramalaşdyrylýar we daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň düzen sanawlary esasyna ýolagçylary kabul edýär. Konsulhananyň habary bolmasa raýatlaryň özge ýurtlardan Özbegistana gelip soňra Türkmenistana geçmek synanýaklary başa barmaýar. Sebäbi diňe konsullugyň üstü bilen nowata ýazylmaly diýip bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Özbegistana çeşmeler Dubay Daşkent aralygyna howa gatnawlarynyň bardygyny habar berýärler. Özbegistan Türkmenistanyň raýatlarynyň wiza talap edýär. Ýöne Türkmenistanyň Daşuud we Lewat sewtleriniň ýaşaýjylary Özbegistanyň Xarezm we Bukhara vilayetlerine şeýle-de Garagalpagystanyň Amdyrya, Hojyl, Şumanay we Goňrat etraplaryna, Tahyýadaş şäherine, Kaşgadarya vilayetiniň Daýhanabad, Guzar, Nişon we Mirişgor etraplaryna, hem-de Surxandarya vilayetiniň Şirabad we Murzabad etraplaryna bir aýyň dowamyna 3 gün möhlet bilen wizasyz kabul edilýärler. Azatlygy uşan maglumaty görä Dubaydan ýa-da Istanbuldan Daşkente baryp ol ýerden Türkmenistana aşmaga synanýan türkmenistanlar kötenýärler. Bu raýatlar Türkmenistanyň kabul etmeýänligi sebäpli özbek gümrükçiler hem türkmenistanlaryň öz gümrük nokatlarynyň geçmeklerine ruhsat bermeýärler. Biz sizin gümrükden geçmeňize ruhsat bererdik, ýöne barbyr türkmen gümrügi size ruhsat bermez diýip Özbegistana çeşme özbek gümrükçisiniň sözlerini getirýär. Özbegistanyň üstü bilen Türkmenistana aşmakçy bolýan raýatlar köpeldi, ýöne olar serhetden geçip bilmän biderek pul harçlaýarlar, maddi ziýan çekýärler, gaharlanyp ýygyna gidýän adamlar has köpeldi diýip Özbegistana çeşme aýtdy. Bu aralykda Halkara Howa ulugary Assosiasiýasynyň Türkmenistan boýunça 6 aprelde täzelenen maglumatyna görä howa ulugary arkaly ýurda girmegiň berk düzgünleri saklanyp galýar. Täzelenen maglumaty görä howa ulugary bilen Türkmenistana barýan ýolagçylardan şu aşagdaklar talap edilýär. Möhleti 48 sagatdan az bolmadyk negativ COVID-19 PCR test netijesi. Möhleti 48 sagatdan az bolmadyk COVID-19 antitela test netijesi. COVID-19 garşy sanjymalaryny tasdiklaýan guwahat ýolagçy ýöreýte saglyk blankasynda doldurmaly. Türkmenistana barandan soňra ýolagçy COVID-19 barlygyndan geçmeli. Ýolagçy 20 gün möhlet bilen karantinde bolmaly. Türkmenistanyň transport edaralary şol sany Türkmenistan howa ýolları kompaniýasy bu düzgünler boýunça öz raýatlaryna köpçülikligiň habar beriş serişdeleri arkaly jekmejik bildiriş bermeýärler.